Gepleýär Azatlyk radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gaderli dinleýijiler. Şuň 2017-nji ýylyň 18-nji iýuly hepdäniň sişenbe güni habarlar günneligi gepleşigine başlaýarys. Programmamyzyň esasy bölegine geçmezden ozal günüň täzelikleri bilen tanyş boluň. Olar bilen sizi men Sehra tanıştyrýaryn. Özbekistan Respublikasy bilen Türkmenistanyň arasynda 2018-nji 2020-nji ýyl boýunça ykdysady hyzmatdaşlyk baradaky ulalaşyk güýje girdi diýip Özbek Daşary işler ministrligi habar berýär. Bu ulalaşyga laýyklykda taraplar söwda we ykdysady urlar boýunça gatnaşyklary ösürmek üçin özara hyzmatdaşlyklaryny güýçlendirýär. Şeýle-de ulalaşyk ykdysady hyzmatdaşlygyň dürli urlary boýunça 35 çäräniň durmuşa geçirilmegini hem üçin edýär. Ýatladyp geçsek, gurrun edilýän resminama şu ýylyň 6 martynda Özbek prezidenti Şafkat Mirziýoýewiň Aşgabatda eden resmi saparynyň dowamynda gol goýulypdy. Şonu Liwap vilayetinde Türkmenabad Farab köprüleriniň açylşyndan başga Türkmenistanyň hökümeti bilen Özbekistan Respublikasynyň hökümetiniň arasynda medeni ynsanperwer ulgamynda 2017-nji 2019-njy ýyllarda hyzmatdaşlyk etmegiň maksatnamasyna we beýleki ulalaşyklara gol goýuldy. 17-nji iýulda Gişlik Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'yň administrasiýasy Iranyň 2015-nji ýyldaky ýadro ulalaşygyny ýerine ýetirýändigini we onuň ýadro ulalaşygy bilen baglanyşykly sanksiýa ýeňillikleriniň dowam etjekdigini tasdiklady. Ýöne ballistik raketalar, ýokary tezlikdäki gaýyklar we beýleki meseleler boýunça sanksiýalary amala aşyrmagy wada berdi. Bu Trump öz wezipesine girişeli bäri agdalýan ulalaşygyň Iranyň ýadro ýaraglaryny özleşdirmeginiň öňüne alýan barada onun administrasiýasynyň eden ikinji çykyşy boldy. Mundan öň Trump öz prezident saýlawlary kampaniýasy döwründe bu ulalaşygy häzirçenli baglaşylan iň yaramaz ulalaşyk diýip atlandyryp, onu bozjakdygyna söz beripdi. Tehran bu ulalaşygyň boşnamalaryny ýerine ýetirýän mahala administrasiýa onu ballistik raketalar we ýokary tezlikdäki gaýyklary özleşdirmek we sinagdan geçirmek dowam etmek arkaly ulalaşygyň aýdylmagyna görä ruhuny ýa-da özünni bozmakda tanqid etdi we munun täze sanksiýalaryň girdilmegine getirip biljekdigini duýdurdy. Human Rights Watch guramasy Russiýanyň online gurrundeşligi mühim çäklendirmeleri we online hereketlere agresiv gödökçüligi girdendigini aýdyp, ekstremizme garşy görüşiň arkasyna gidlenip tanqidçilary ýydarlaýandygyny belleýär. 18-nji iýulda ýaýradylan beýanatda diýip New Yorkda ýerleşen adam hukuklaryny gorap çykyş edýän gurama Russiýanyň hökümetiniň bu wagtdaky çärelerini dokumentleşdirip, bular interneti güýçli döwlet kontrolunda saklamaga gönükdirilen ýaly bolup görünýär diýär. Beýanatda 2012-nji ýyldan bäri Russiýanyň häkimetleriniň sosial ulamlarda paýlaşylan maglumatlara, videolara, makallalara we interwýulara esaslanyp onlarça adamy nähak jenaýat jogapkärçiligine çekendigi aýdylýar. Human Rights Watch guramasy Moskwany hukuk goraýjy toparyň sözlerine görä repressiv kanunlary ýatyrmagy, ekstremizme garşy görüşiň arkasyna gidlenip tanqidçilary ýydarlamagy besetmäge we söz azatlygynyň üçin edilmegi boýunça halkara borçnamalaryny ýerine ýetirmäge çağırdy. Kırgızstanyň suudi ýurdun öňkü prezidenti Askar Ataýewiň ozalky körekönüni gaýbana 20 ýyl türme tutuklugyna hökm etdi. 18-nji iýulda Kırgızstanyň ýokary suudynyň medeniýet wekili Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna beren maglumatynda Adil Toyganbaýewiň maliýe we salgyt galplygynda emlägi bir kanun hususlaşdyrmakda günäli tapylandygyny aýtdy. Asly Kazakstanly 50 ýaşly Toyganbaýew Akaýewiň iň uly gyzy Bermet Akaýewanyň öňkü adamsydyr. 2013-nji ýylda Kazakistan Interpol'un haýyşy esasında Toyganbaýewi tutsak edipdi. Ýöne onu Kırgızstana ekstradisiýa etmegi reddedipdi. Şonu Kazakstanyň hökümeti özleriniň Kazak raýatyny daşary ýurda ekstradisiýa etmeýändigini aýdypdy. Russiýanyň Kamçatka ýarımadasynda 7,18 bal derejesinde yer titreme bolup bu tsunami howpunyň awanýandygyny duýdurdy. Emma soňra bu howp aradan aýryldy. Bu barada 18-nji iýulda Birleşen Ştatlaryň yer titreme gödökçüligi edýän gullugy habar berdi. Yer titreme Kamçatka ýarımadasynyň Bering adasyndaky Nikolskoy şäherinden 200 kilometr uzaklykda bolup onuň merkezi ýagny epicentri Alaskanyň Aleutian sewitindäki Attu adasynyň günwatarynda boldy. Bu yer titreme deňziň düýbünden diňe 10 kilometr aşagda bolup, bu bolsa onuň täsirini güýçlendirdi. Ýöne yer titremeniň bolan ýeri ýylatly punktdan uzakda ýerleşýändigi sebäpli häzirlikçe adam ýetkisiniň bolandygy barada habarlar gelip gowuşmady.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepler Azatlyk radiosu efirde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Nurwan. Owganstanyň birinji vice-prezidenti Abdulraşid Dostumyň administrasiýasy general Dostumyň uçurynyň Demirgalyk Owganstanyň Madar Şerif şäherine gonnurulman soňra Türkmenistanyna gonmaly bolanlygyny ret edýär. 18-nji ýylda Türkiýede bolýan general Dostumyň bir gece odal Owganstana gelmäge synanşandygy, emma onuň minip gelýän uçurynyň Balx vilayatynyň merkezine gonmagyna ruhsat berilmänligi barada habar ýaýrady. Azatlygyň Owgan gullugy bilen adynyň aýdylmalyk şertine gurlaşan anamdar çeşmeler bu maglumaty tasdik etdi. Olaryň tasdiklamaklaryna görä NATO'nyň düzümine Gunnuzda goňşulykda ýerleşýän nemis harbylar uçuryň gonmagyna päsgel beripdirler. NATO güýçleriniň Owganstanyň administrasiýasy bu maglumaty ret etdi. Gunnuzda German goşunlary Owganstanyň birinji vice-prezidenti Dostumyň uçurynyň Madar Şerifde gonmagynyň öňüni almat diýip duşenme güni çap edilen beýanatda aýdylýar. Owganstanyň içerki hökümeti işlerine goşulmak aýgatly gollaw missiýasynyň işi dälip NATO'nyň beýanatyny aýdylýar. Bellemeli ýeri bu beýanatdyň Sputnik neşriniň ingliz dilindäki saýtyna çap edildi. NATO'nyň Owganstanyň missiýasynyň wekilleri Azatlygyň Owgan gullugy bilen söhbetdeşlikde bu temadan hiç bir goşmaça düşündiriş bermediler. Haçan Sputnik neşriniň çap eden beýanatyna salgylanyp bilersmi diýilip soralanyna bolsa, bu siziň öz işiňiz. Biz bu temadan gurulşmak islemeýär diýip jogap berdiler. Şol wagtda Azatlygyň diplomatik kanallara ýakyn çeşmesi 17-nji ýyl agşamy general Dostumyň minip gelen uçurynyň Türkmenistanyň Günnowar Nakmar vilayatyna gonanlygyny aýtdy. Onun tasdiklamagyna görä Owgan vice-prezidenti Türkmen topragyna bir näçe sagat bolupdyr. Vice-prezident Abdulraşid Dostum may aýyna oňa bildirilen aýplamalar derňelýän wagtyny emma güne bildirilmän kabulan Türkiýe saglygyny bejertirmäge gidipdi. Hormatly dinleýijiler, bu maglumatlaryň dowamyny kabulda habarçymyz Şaýmerdan uly Muratdan alalyň. Türk hava yollarına degişli bir uçağın Madar Şerif şäheriniň aeroportuna gonmagynyň öňüniň alynandygyny, adynyň tutulmagyny islemedik bir Awgan resmi hem Azatlyk radiosyna tasdiklady. Balx vilayatynyň hakiminiň medpugat wekili Munir Ferhat hem Türkiýanyň bir ýollagçy uçagynyň Madar Şerif şäheriniň aeroportuna gonyp bilmän ýerine dolanandygyny Azatlyk radiosyna aýtdy. Türk ýollagçy uçagynyň Türkmenistanyň bir hawa menziline gonmaga mejbur bolandygyny bildirip Ferhat şeýle diýdi. Bir ýollagçy uçak bilen Türkiýeden bir topar mehmanlar we enginerler Madar Şerif'e gelmek üçin ýoly düşüpdir. Ýöne Madar Şerif şäheriniň golayna gelende uçakda tehniki näsarlyklar ýüze çykypdyr, ýerine dolanypdyr we ol uçak Türkmenistanyň bir aeroportuna gondy diýip Ferhat belledi. Vice-prezident general Dostum bilen prezident Ganynyň arasynda ýalaşmazlyklar ýüze çykdy. Vice-prezident general Dostum Jowzan vilayatynyň öňki hakimi Ahmet İşçini gynamalara duçar edenlikde aýplanýar. Vice-prezident general Dostum öz saglygyny bejertmek üçin Türkiýe gidipdi. Awganistanly 3 siyasi lideriň, ýagny vice-prezident general Dostum, Balx vilayatynyň hakimi Ata Muhammed Nur we Hazaralaryň Wahdat Islamy partiýasynyň başlygy Muhammed Muhakkak Ankarada duşuşdy. Bu 3 topar bir siyasi koalisiýon döretmek kararyna geldi. Awganistanyň Milli Mejlisiniň ýokary palatasynyň başlygynyň ornmasary senator Muhammed Alam İzzetýaryň aýdysyça, vice-prezident general Dostumyň öz ýurduna goý berilmezligi kanuny aýagasty etmekdir. Hakikat şeýle bolsa bu uly ýalňyşlykdyr. Bu barada derňiň geçirilmegini soraýar diýip İzzetýar aýtdy. General Dostum Afganistanda we terörist icazat alýan başan naqs kanun است. Emma vice-prezident general Dostumyň idarasy bir beýannama ýaradyp general Dostumyň Awganistana gelenini ýalanlady. Onuň henizem Ankarada galýandygyny ma'lum etdi. Şoňa garamadan tiz wagtda general Dostumyň Awganistana dolanjakdygyny bildirip, vice-prezident general Dostumyň Kabuldaky darasynyň başlygy Anayatullah Babur Perahment Azatlyk radiosyna şeýle diýdi. Yangi koalisyon bizde cumbeş, jamiyat ve vahdat resmi elan mevcudiyeti bolady. Uşa
programga kelish rejalari bor. Bir hafta yo 10 kunlarning ichida. Hormatly dinleyijiler, Kawulla kawarçymyz Şaymerdan Ulum Radio'nun maglumatyny dinlediňiz. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy Mendewlet Bayhan dowam etdirýän. Türkmenistandan Istanbula pul çekmäge gelen türkmen denanlar saklandy. Türkiýanyň Istanbul şäheriniň Aksaray etrafynyň merkezine ýerleşýän bir hususy bankyň bankomatyndan ýany bilen getiren onlarça plastik bank karty bilen pul çekmäge ýanşan türkmen denanlar polis tarapyndan göz astyna alındy. Waka 14-nji iýulda Istanbuluň Aksaray tramway durulgusynyň goloýunyna deňizýaka tarapyndan ýerleşýän Akbank adly hususy bankyň bankomatynyň öňünde Türkmenistandan pul çekmäge gelen denanlaryň arasynda bilinmeýän sebäpden uruşturýar. Uruşýan türkmen denanlardan biriniň haly sumkasynyň ýertilmegi bilen Türkmenistanyň dürli banklaryna degişli onlarça plastik bank karty bankyň işigine pytrap gidýär. Ýagdaýdan şüphelenen bankyň howpsuzlyk işgärleri bankomatyň öňünde uruşturdan türkmen denanlar bankyň içine salyp polis gelýänçe saklap, soň olary polise tapşyrýarlar. Waka neşden Aksaraýyň merkezine ýerleşýän mehmanhanalarda bolýan türkmenistanyň denanlaram derrew ylgak gelip bankyň öňüne ýüşýärler. Waka bankyň ýanynaky eginmaş dükanyna giren mahala tütänlikde şaýat bolan Türkmenistanyň Rozoway gören eşdenlerini Azatlyk radiosyna şeýle gurrun berýär. Aksarayda şol 10 tramvay köprüsü var, köprünün aşağı. Deniz tarafı giden yolun üstünde, yolun kep tarafında pul çeken da bankamatik nämeler var. Şöyle yolun üstünde 3-4 tane hele bankamatikten pul çekecek olduğu rekeller. Son Türkmen heleleri var. Bunların öz arasında bir dava çıktı şu yerde. Yankı bizim Türkmenler o 4 tane. Ay şolun ikisi öyle birbirine bir girdi. Kuda saklasın. Heleyle ulusda yaman ater ve duruşaykene. Öz arasında duruştu. Gepin gerdişine göre bellap geçsek Türkmenistan'da banklarda girdilen çäklendirmelerin fonuna käbir raýatlar çıkalgany daşary ýurtlarda gözleýärler. Käbir raýatlaryň özü pul çekmek üçin daşary ýurda gidýän bolsa, köpçülük daşary ýurda ýörüýte pul çekmek üçin gidýän araça adamlara bil bağlamaly bolýarlar. Ilaytada Istanbuluň Aksaray adly etrafynyň merkezine ýerleşýän göçeleriň uğrundaky banklaryň bankomat nokotlaryna onlarça Türkmenistanyň raýatyň pul çekmek üçin nowata duranlygy ýygy-ýygydan göze ilýär. Howpsuzlyk sebäpli adanyň efirde agdalmazlyk şerti bilen Azatlyk radiosyna maglumat beren bir bank işgäriniň aýtmagyna görä 14-nji iýulda bolan waka ýaly ýagdaýa birinji gezek duş gelinýär. Ýüze goloý plastik bank kartynyň bir adam üstünden çykanyny gören bankyň howpsuzlyk işgärleri ol denanlary derrew bankyň içine salyp ýagdaýy polisiýa bildirmeli boldy. Sebäbi bir giden plastik bank kartynyň yerli ýa-da daşary ýurtly tapawdy ýok, bir adam üstünden çykmagy gaty şüpheli ýagdaý diýip bankyň işgäri öz sözlerini tamamlaýar. Adyny efirde tutmalyk şerti bilen Azatlyk radiosyna maglumat beren yerli polis çeşmesi hem Istanbuluň Aksaray etrafynyň merkezindäki bankomatyň öňünde bolan ol wakany tasdiklady. Ýöne Türkmenistandan pul çekmäge gelýän ol türkmen denanlary arasynda jikmejik maglumat bermekden saklandy. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu efirde siz bilen men Sultan Atşylywa gepleşiklerimi dowam etdirýäris. Aşgabatyň Gündogar böleginde ýerleşen şäher awtotransport kärhanasynda şuwlar 200 golay awtobuslaryň üstüniň ak matalardan dikilen ýapynjalar bilen örtülendigini görmek bolýar.
Avtotransport kärhanasynyň resmiýetleriniň biriniň aýtmagyna görä, günorta Koreýadan satyn alynan Hyundai kysymly täze awtobuslar Aşgabatda geçiriljek Aziýa oýunlaryna çelli ulanylşa berilmeýär. Olaryň daşky durguny ýitirmedikleri üçin Akmatadan ýörüýte ýapynjalar tikdirilip, olaryň ählisiniň üstü ýapyldy. Aziýa oýunlary başlananda olar ulanylşa goýberler. Şäher ilaty bilen birlikde daşary döwletlerden gelen mihmanlara hyzmat ederler diýip 5-nji Aziýa oýunlary geçiriljek döwürde awtologlaryň gatnaw tertibiniň interwalynyň 5 minut bolmagynyň gözüňünde tutulýandygyny hem öz adynyň efirde tutulmadygyny soran resmi aýdýar. Häzirlikçe bolsa şäher ilaty awtobus gatnawlarynyň tertibinden juda nägilediklerini aýdýarlar. Aşgabatly ýaşaýjy 40 ýaşly işçi Gülalen aýtmagyna görä, soňky bir aýyň dowamında Aşgabat şäherinde awtobus gatnawlary juda ýaramadlaşypdyr. Ozal 15-20 minut bolan interval soňky hepdelerde 35-40 minuta çekýär. İşe ýetişek bolsaňam, çagalar wagtyna ýetişdirjek bolsaňam, asal plança wagtda ýetişerin diýip wagtyny sarpal tutjak gumanyň ýok. Haýsy ugurlar boýunça alsaňam, islendik belgili awtolog wagtynda gelmeýär diýip ol aýdýar. Sürüjiler bilen töhbetdeş bolanynda mundan bir näçe ýyl ozal satyn alynan awtologlaryň hatardan çykyp, ençemesiniň Avtotransport kärhanasynyň howlusynda bejerige garşyp durandygyny aýdýarlar. Özüni azat diýip tanıştyran Avtotransport kärhanasynyň sürüjisine aýtmagyna görä, Aşgabat şäherinde bar bolan ýeketek Hyundai merkezi awtologlaryň bejerisi bilen meşgul bolýar. Hatardan çykýan awtologlaryň sany kän bolanlygy sebäpli Hyundai merkezi olary bejerip ýetişmeýär. Şol sebäpli olaryň belli bir bölegi Hyundai merkezinde bejeride duran bolsa, agramly bölegi Avtotransport kärhanasynyň howlusynda dur diýip azat aýdýar. Sürüjileriň onlarçaty öz awtologlarynyň bejerilmegine garaşyp, her günde ýany Avtotransport kärhanasyna gelip gidip durlar. İşlemesen aýlyk hakyň hem ýöremeýär. Hatardan çykan awtologlaryň wagtynda bejerilmeýärligi sebäpli liniýada hem işleýän maşyn az. Her ugur boýunça 3-4 sany awtolog işleýär. Bu bolsa ýolagçylara hyzmat etmek üçin ýeterlik däl diýip sürüji aýdýar. Awtologlaryň hatardan çykmagynyň başga-da, olaryň liniýada ýeterlik däldiginiň başga-da sebäpleriniň bardygy barada türji şeýle düşündirýär. Avtotransport kärhanasynda 2 sany ýanyk çuýan aparat işleýär. Bu hem awtobuslara bökdensiz hyzmat etmäge ýeterlik däl. Maşynyňa ýanyk çuýmaga barsaň, nowata durup bir näçe wagtyny ýitirýärdiň. Ýanyk nowatyna durup, liniýada hereket etmeli wagtyny ýitirýän türjiler soňra maşynyň tezligini ýokarlandyryp, özleriniň ýerine ýetirmeli reýsleriniň öwedinde bolmaga çalyşýarlar. Türjiler biri-birinden öňe düşüp, ýolda bar bolan ýolagçylary biri-birinden öňde almaga hem çalyşýarlar. Hebe plan diýilen bir zat hem bar. Plan dolmak üçin hem ýolagçylaryň köpürek minmegini gazanmaly. Şu sebäplere görä hem liniýalarda awtobuslaryň hereketi bozulýar diýip sürüji azat aýdýar. Olýa beýleki sebäpler bilen ilatyň awtolog gatnawlarynyň kanagatlanmaýan wagtynda Aziýada garaşyp duran awtologlary ýelden unan gorap, olaryň üstüne basyryp goýdular diýip Aziýada oýunlary başlanan döwründe her 5 minut interval bilen ýörejek awtolog hyzmatlarynyň lezzet aljakdyklaryna Aşgabatyň müňlerçe ýaşaýjy tabyrsyzlyk bilen garaşýandyklaryny aýdýarlar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýörüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň websaýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Aşgabatda Türkmenistanyň ilkinji hususy bankynyň binasy açyldy. 2011-nji ýylda ýurdun telekeşiler tarapyndan esaslandyrylan Ryskal Paýdarlar Täşirçilik Bankynyň ýurdun mali ulgamyny östürmegiň döwlet maksatnamasynyň ýerine ýetirilýän döwründe möhüm serişdeleriň birine öwrüldi diýip resmi türkmen mediýasy habar berýär. Emma onuň ýerine ýetirjek anyk wezipler dogrusunda hiç ýyly maglumat berilmeýär. Gal verse de bu soňky özgörüş energiýa serişdeleriniň bahalarynyň gaçmagy sebäpli Türkmenistanyň agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýän döwrüne gawat geldi. Bu aralykda Türkmenistany ýakyndan tanýan ekspertler ýurtda hususy bankyň açylmagynyň gijikdirilen bolsa da, oňoýly bir ädime beňzeýändigini aýdýarlar.
Azatlyk Radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça eksperti Bruce Pannier bu ädimi başlanýyş diýip atlandyrdy. Of course, the timing of this leads one to believe that it's got to be. Bankyň edil häzir açylmagyny ýurtdaky ykdysady krizis bilen baglanyşdyryp bolar. Türkmenistan mali kynçylyklaryny eýýäm ençeme ýyldan bäri başdan geçirýänim bolsa, munyň kötdösünden gelmek üçin hiç bir netijeli çözgü tüdürlemänni. Bu ýagdaýda hususy bankyň açylmagyna oňoýly baha berip bolar. Yes, you could view that as a positive step. Şol bir wagtda Pannier bu bankyň näme derejede ýurtdaky rejimden garaşsyz boljakdygyny sorak astyna alyp, bankyň eýeleriniň ýene-de hökümete ıgrarly, onuň alyp barýan siýasatyny gollaýanlaryň boljakdyklaryny çaklaýar. Who exactly owns this private bank? Because we know that bu banky kim ýolbaşçylyk eder? Bilişimiz ýaly, ýurtdaky barlylaryň ählisi ýa hökümet bilen gatnaşyk saklayan telekeçiler ýa-da resmiýleriň özleri. Şeýle ýagdaýda bankyň näme derejede hususy boljakdygy soraw döredýär diýip Bruce belledi. How private is this bank exactly? Gepin gerdişine göre bellesek, Türkmenistanyň hususy bankyň binasynyň açylmagy baradaky habar, Aziýa oýunlarynyň öňü syrasyndaky ykdysady kynçylyklar, maliýe, pul meseleleri zerarly bank ýolbaşçylaryna berilýän käýinçleriň ýygyanyna gawat geldi. Ýatlatsak, ýurdun bank ulgamy boýunça geçirilen derňewleriň netijelerini bir topar paraxorluk faktlarynyň ýüze çykarylanlygy meýal edilip, ençeme bank işgäri tutsak edilipdi. Munyň ýygyanynyň prezidentiň karary bilen ýurtdaky käbir banklaryň guruluş düzümi hem üýtgedildi. Azatlyk Radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça eksperti Bruce Pannier bu ýagdaýlary ünsüz çekip, häzir hökümetiň bank ulgamyndaky meseleleri çözüp tökmünni, hususy bank sektoruny ornaşdyrmakçy bolýanlygyny aýdýar. Admittedly, if you're a state-owned bank and the oversight, imma hökümetiň dol gözegçiligindäki döwlet banklaryna uly meşwerdäki korrupsiýa ýol berilen bolsa, hususy banklarda ýagdaý nähil bolar? Bilişimiz ýaly, dünýäniň ähli ýerinde bolşy ýaly, hususy banklar döwletiň kararanyna has erkin bolýarlar diýip Pannier pikirini jemledi. Operate as banks do in other countries in the world. Türkmenistanyň bank ulgamynyň esasyny döwlet eýçiligindäki 6 bank emele getirýär. Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady, iş banky, daşary söwda we maliýe proyektlenmesi bilen meşgullanýar. Daýhan bank, Owa Senagat, Türkmenbaşy bank, Agyr Senagat, transport, telekommunikasiýa, guruluşuk. Türkmenbank, jemgyçilik pudogy, şol sanyny bilim, saglyk, ýeňil Senagat, Halk bank, pensiýalar we prezidentlik bank gozgunmaýan emlek bilen meşgullanýar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýärin. Aşgabatyň ençime seýilgähinde ýeterlik derejede ýydyk edilmeýändigi sebäpli ýüzlerçe agagyň guraýandygy habar berilýär. Azatlyk Radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleriniň aýtmagyna görä, Aşgabatda soňky 1 ýylyň ýa-da ondan hem köpräk wagtyň dowamyny ekilen agaçlaryň guramagy bilen baglanyşykly ýagdaý esasan da şäheriň garaşsyzlyk nesimi seýilgählerinde we ýyl içinde 2-nji park we 3-nji park diýilip adlandyrylýan diňjalış baglarynda gözeýilýär. Garaşdyrlyk seýilgähindäki agaçlar bir ýerde iň azyndan 1200-1500 diýip çemeti agaç gurady. Hanly ýylyň içinde özüm şuýlem şoň guramak proses haýan artdy edil şonuň ýaly nesimi seýilgähindäki agaçlarym bular bir ýerde umumyň aslynda da köp däl bolan 300 töwre agaç, şu 300 töwre agaçynda bolmanyna 20% çemeti kökü damar bilen gurady. Ýene de şon soragy guramagyň uğrunny
ikinci park, üçüncü park bilýärlerim. Bularda da Quran ağaçlarynyň sany hersinde 100 goloýlaya. Diýip Aşgabatly synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýew aýtdy. Ol bu ağaçlaryň guramagyna yeterlik derejede ýygy edilmediliginiň we olaryň öz wagtynda suwarylmadygynyň sebäp bolýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Galybersede Bugaýew ençeme million maly serişdesi sarp edilip ekilen ağaçlara esewan edilmediligi hem onuň sebäpleri barada Aşgabatyň kommunal hojalyk edarasynyň resmileri tarapyndan hiç ýyly maglumat berilmeýändigine, bu babatda ýaşaýjylaryň degişli döwlet edaralaryna edýän şikaýetleriniň da jogapsyz galýandygyny belledi. Aşgabatlylaryň ençemeti şäheri awadanlaşdyrmak işleriniň çäginde öňden bar bolan saýyl ağaçlaryň ýüzlerçesiniň çapylandygyny, üstesine ýakynda ekilen ağaçlaryň hem guramagy sebäpli Thompson jokrama ıssy günlerinde kölögde dem dinç almak isleýän adamlaryň ağaçyň saýasyna zar bolýandygyny aýdýar. Köçä çyksaň hem ýerde ýaly takyr ağaç ýok. Öňnämede bolsa her 100-200 metrden bir ağaçyň kölögesinde dem dinç alyp bolýardy. Saýyl ağaçlar çapylyp gutaran sebäpli inni olam ýok. Şäheriň käbir ýerine ağaç naharlaryny oturdýarlar diýseň, olaram ýydegsizlikden guraýar. Hem pul ýele sowrulýar hem de ýaşaýjylaryň aladasyny edýän ýok diýip Aşgabatly 58 ýaşyndaky Gülsona daýdy aýdýar. Mundan başga yerli ýaşaýjylaryň ençemesi şäherdäki ağaçlaryň guramagyndan peýdalanyp, bu ýagdaýdan girdici gazanýanlaryň hem bardygyny kommunal hojalyk edarasynyň käbir işgärlerine salgylanyp gurrun berýärler. Aýdylmagyna görä şäheriň kommunal hojalyk gullugynyň ýa-da öý dolandyryş edarasynyň käbir resmisi guran ağaçlary çapyp olary odun hökmünde käbir restoranlara ýa-da hojalyklara gizlin ýollar bilen satýarlar. Adatlyk radiosu ýokarda agzalýan meseleler dogrusunda Aşgabat şäheriniň kommunal hojalyk edarasy bilen habarlaşanda bu maglumaty tasdikletmek ýa-da inkar etdirmek başartmady. Bu barada Türkmenistanyň media serişdelerinde hem ilat köpçüligine häzirlikçe hiç ýyly maglumat berilmeýär. Türkmen häkimetleri 20 ýyl goýly wagt bäri ýurtda her ýyl 3 million çemesi ağaç nahalyny ekýärler. Esasan arça ağaçlaryň aglawa böleginiň Aşgabatda we onuň töwereginde oturdylýandygy, emma olaryň müňlerçesiniň boýalman köplenç guraýandygy aýdylýar. Mundan başga resmi çäreleriň çäginde, ýagny Aşgabatda awadanlaşdyrmak işleriniň dowamında soňky bir näçe ýylda onlarça ýyllap ösüp oturan ýaprakly ağaçlaryň müňlerçesi çapyldy. Gepleýär Azatlyk radio. Habarlar günlerimiziň dinleýärsiňiz. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'ın administrasiýasy 17-nji ýylda Iranyň 2015-nji ýyldaky ýadro alalasygynyň düzgünlerini ýerine ýetirýändigini tasdik etdi we Tehranyň sanksiýalaryň ýatyrylmagynyň dowam etmegine bil baglap biljekdigini aýtdy. Ýöne aktan ballistik raketalar, tir-ýürýän gemler we beýleki meseleler boýunça öz basyşlaryny dowam etdirjekdigini hem belledi. Bu aktamyň Trump ýanwarda işe başlaly bäri Iranyň ýadro şertnamasynyň şertlerini berja edýändigini ikinji gezek tasdik edişidir. Ýogsa Donald Trump 2016-njy ýylyň saýlaw kampaniýasy mahalyna bu şertnamany bolmagy wada beripdi hemde onu ogolla ahyrda baglaşylan iň ýaramaz aralaşyk diýip atlandyrypdy. Tehranyň Washington we dünýäniň ýeni 5 döwleti bilen baglaşan şertnamasynyň düzgünlerini berja edýändigini tasdiklemek bilen Aktam administrasiýasy Irany ballistik raketalar we çalasyn gemleri synak etmek we kämilleşdirmek bilen alalaşygyň ruhuny delil ýetirmekde tanqidlady hemde muňa goşmaça sanksiýalar bilen jogap berilmek ähtimallygyny öýdürdi. Şeýle-de administrasiýa Iranyň adam hukuklary meselesi, Israýla garşy terrorçylygy gollamagy, Abasa raýatlaryny tutsak etmegi, partiýalygyny gemleriň erkinligine päsgel bermek barada aýdylýanlar hakyna alada bildirmegini dowam etdi. Iran Amerikan ýakwitlerini we regional durnuklugy iňir howply wekimleriň biri bolmagyna galýar diýip adynyň aýdylmalygyny soran baýry Amerikan resmisi jurnalistler aýtdy. Şeýle dol administrasiýanyň Iranyň ýadro ýarak programmasyny jylaglan alalaşygy güýçlendirmegi, ýagny onuň Tehranyň ýadro ýaragyny edinmeligini dol üpçün etmegini gazanmagyň ýollaryny gözleýändigini sözüne goşdy. Bu habar Tehranyň baş diplomaty Iranyň Trump işe başlaly bäri Abbasanyň pozisiýasyna düşünjek bolup helak bolýanlygyny dile getiren wagtynyň ýa-da gawat geldi. Bize gapma garşylykly saratlar gelip bolýar. Onsoň biz olar nähil terjime etjegimizi bilemizok diýip Daşary işler ministri Muhammed Jawad Zarif New Yorkda daşary gatnaşyklar geňeşine aýtdy.
Zarif Birleşen Ştatlaryň iki uçlu bolup biljekdigini, emma Iranyň ýadra alalasy wagtda garaçynlygyny nygtady we Tehranyň sanksiýalaryň ýatyrylmagynyň deregini ýadra aktiwliklaryny kemeltmek dowam etdirjekdigini sözüne goşdy. Zarif entek özüniň Abbasanyň döwlet sekretary Washingtonyň Iran wagtdaky syýasatyny gaýtadan gözden geçirýän Rex Tillerson bilen görüşmäniň emma taýýardygyny hem dile getirdi. Menen tek döwlet sekretary Tillerson bilen gürleşenmek diýip olaýtdy. Bu şeýle gepleşigiň bolmajagyny aňlatmaýar, gepleşik üçin mümkinçilik hemişe açyk diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Mundan tapawutlykda Zarif 2015-nji ýylyň ýadra alalasy barada gepleşik geçirilen ýyllarda odalky döwlet sekretary John Kerry bilen özüniň başga adamlara garaganda bir berek bilen hasken duşanyny hem belläp geçdi. Ýadra ýaraly döwletler bolan Hataýyň, Russiýanyň, Fransiýanyň, Britaniýanyň we Birleşen Ştatlaryň goşmak Germaniýanyň 21-nji ýylda Wenada duşup alalasyň netijelerini seretmeklerine garaşylýar. Zarif olaryň Iranyň, Abbasanyň Tehrana garşy sanksiýalary ýatyrmakda ösüne düşýän borçlary ýerine ýetirmeýänligi barada şikaýatyny seretjekdiklerini aýdýar. Hakykatda bu alasyk Abbasany Tehranyň ýadra aktiwliklerine daxil bolmadyk sanksiýalaryny ýatyrmagy borçly etmeýär. Birleşen Ştatlar sanksiýalary ýatyrmalygynyň sebäbini Iranyň ballistik raketalar syna etme bilen düşünýär. Ýani bu raketalaryň ýadra ýaraglaryny Israýla Tehranyň düşmanyna ýetirmek üçin syna edilýän bolmagynyň ähtimallygyny öňe sürýär. Emma Iran muny ret edýär. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günnälik gepleşigimizi geçirip gutarýar. Saatlar ketmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.